Salam, qadırlı vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men dün yolla geliyken bir gepleşik dinledim. Ol gepleşik Saparağı, Halmuradağı, Kemine ve Aydın dördüsü alıp barıptırlar. Özünüz bilişiniz ýaly geçen ýyly, yani 2020-nji ýyly oýanyş ýyly diýip ıglan etdik. Bu ýyly bolsa 2021-nji ýyly bolsa biz hereket ýyly diýip ıglan edýäs. Şol sebäpli hem şu gepleşikde bir täzelik aýdyp geçipdirler. Bu gepleşik yani bu täzelikde şu halas ediş komiteti diýip atlandyrylýar. Bir maksatnama orta goýupdyrlar. Bu halas ediş komiteti buna watanyny söýýän adamlar goşulyp bilerler. Ve görüşüňiz ýaly menem bugün muharby eşikde çykyş edýän buň özüne göre sebäpleri bar. Men 12 ýyl Türkmenistanyň harby gullugyna gulluk etdim we ätýaşdaky duran etger hökmünde Orusça aýdamyzda zapasta duran ofitser hökmünde ve Türkmen halkymyň wepaly gyzy hökmünde men hem öz adymy ýadyrmakçy şol komitete we iň soňuna çenli hem görüşmekçi. Oňa da men size söz berýän. Galybersede bu galan ähli halkymyzy şu görüşde gaýra durmadlygy haýyş edýän gelin hem mäňiz goşulyň. Ata-babalarymyzyň şol watan üçin görüşen, janyny beren ýurdy Türkmenistan watanyma meniň hem janym gurban bolsun. Bolýa adamlar, vatandaşlar sag bolun, ýene görüşeriz. Dinleýäňiz üçin hem taň arkasyň.